Tedeliklerden habersız kalma, bir de ağda ol, Tedeliklerden habersız kalma, bir de ağda ol. Hemejana salam. Siz bilen yine men Cennet. We Akipter studiyasyna habersız kalmanyň 266-njy bölümi. Hemejana hoş geldiňiz. Altyn sorajak bolan dostlarymyz Altyn Istanbulda diýinjalykda. Nekip bolsa inniki bölüm geler. Dostlar, bu bölüm diýsen gowy diýsen gyzykly täzelikler bar. Täzeliklere başlamadan ozal, eger araňyzda täze gelen dostlarymyz bar bolsa, biziň kanalymyza agza bolalyň we bölümi halasaňyz hökma like basyp, tesirlerinizi biziň bilen paýlaşyň. Onda näme? Täzeliklere başlalyň. Dostlar, eýen bilýänsiňiz, Atabay Halipanyň ýolundan aýdýan Wepa Gelliýew Sagaman maşgalasyna gowuşdy we muşdaklar üçin jany sesde konsert ödürledi. Indiki täzeligimiz sport dünýäsinden. Türkmeniň buýsanjy Döwletjan Ýagşymyradowyň täze boýy Türkmenistanyň sagady bilen 17 awgustda. Indi gelen klip täzeliklerine başlalyň. Media dünýäsinde iň tanymal maşgalalarynyň biri bolan Amalia we Batyr aşyň işi. Gaharyň gelse de aýtsak, tapmasaň bolana üzüm. Geregin özüm bolsun, aytaýsy görnüş diýsin. Indiki täzelik 7-den 70-e söýüp dinleýän Aýdym Şemal, Söhbet Jumaýewdan we Bayram Abdurahmanow. Jedamysyň? Sevimsin, cezamısın, bağıtmasın bana. Garaşılmadık sinamısın, girdin kalbıma. Yine bir duet iň bet ýyllardan Azat Dönmezow we Mährip Pirguliýewa. Agza berip bolsak. Bir de hiç kim ayırıp bilmez, bir de gözü dolar demez. Aramada hiç kim girmez, bir de ağda bir bolsa. Wagtlarymyzy hiç kim bilmez, ýüregimi hiç kim. Dostlar, ýokarda aýdyşym bu hepde diýsen gowy täzelikler bar. Şolaryň ýene biri Aýda ýolundan, Game Over. Aýda ýolun köpden bäri ýekwe täzelik ködürlän okdy. Konkurentlaryň güýçlenişini duýýar üçin. Al içmen manadım ba, al gaymen manadım ba, sana içmen manadım ba, al teçmen manadım ba, men manadım ba, men manadım ba. Soňky wagtlar TikTok çaýkan Dizet we Ma Muradowa ýalňyş jogap aýdyma täze akustik görnüşde klip ödürläpdirler. Yine dağdan, dine kofeden şu wat acı kakyan. Seni ýatlamajak bolup bahana tapyan. Käte başaryan, käte däliränme men özüme anyp baryan. Akıl menlik yana şu az ýürek menlikden. Maksat Tuwakow hemme däl olaýdymyň klipini öz YouTube kanalyna ýüklapdyr. Hemme däl ol, mama hemme däl ol. Janyma ol, jan ol, her deme kuman ol. Batyr Çapay we Ýanberdi Mahmudow köne hit aýdymlary maşa ödürläpdirler. Kılatışım çikolatı seni yakma, inne var beni ağlatma. Ay geçti de günü geçti, özüme gıyda men bakman. Kılatışım çikolatı seni yakma, inne var beni ağlatma. Ay geçse de gün. Araňyzda Annaberdi Orazmamedowyň aýdymlaryny halaýanlar üçin bir näçe täzeligi Mukam kanalyna. Rahim Gurbanowdan milli ahangda täze klip Gülemeňdär. Zülflerine onap şana, neni ol kılly divana. Göýe olşem men perwana, yanam tenim Gülemeňdär. Göýe olşem men perwana, yanam tenim
Käz halkaydım taýym. Batyr Şalarow, Apat Batyr. Yeminler yeksinle öldüm bir afat. Yok afat olma kurbanlardan. Dostlar, geçen bölüm Guga'nın soragyny ilkinji bolup kim bildi we bu bölüm näme sorag taýynady? Gelin görelim. Assalamu alaikum mediatymy kemmäňizi hoş gördük. Geçen sapar berilen soragyň jogabyny A Roziyevna diýen agzamyz ilkinji bolup dogry jogaby ýazmak başardy. Bayram üçin men bilen Instagramda habarlaşyp bilersiň. Logika soraglar beräýdi diýip soraýanlar üçin ýöreýdi. Logika sorag, ýagny sorag şeýle dostlar. 5 enjam, 5 paketi 5 minutda ýasaýan bolsa, 100 enjam, 100 paketi näçe wagtda ýasar? Kim soragyň jogabyny birinji bolup kommentariýada dogry jogap ýazmak başarsa, kemişeki ýaly meň adymdan 100 manat. Onda näme? Hemmäňize sürünüp sag bolun. MP3 täzeligine soprano men we täze ýüzden täzeýdim. Aşyk. Aşık sen iyisini Dine sen bana Kızlarım koyvarım ben ellerim Bugün bollum ben gelenim Aşık sen iyisini Hemra Recep bilen Ceyhun Atajykovdan täze MP3 aýdymy. Doňup durun. Dur çekeyin suratını Dur gülüp dur çıdayın yanağını Dur donup dur çekeyin suratını Dur gülüp dur çıdayın yanağını Yeni bir MP3 täzeligi Rahman Hudaýberdiýewden. Näzli gülüm. Diyesim gelýär sana şu sözleri Näzli gülüm Deresim gelýär sana ýaşyrymmy Näzli gülüm YouTube täzeliklerini Jeytinur Halipa Agamarat Kurdungaýdy Gülşürün Öwedmamedowa bilen duşdy we nesip bolsa şu 4-nji gün Türkmenistanyň sagady bilen giýişlik 20:00-da gepleşik çykar. Yeni bir YouTube täzeligi Betbelliden täze gepleşik Milena Oglanlar synnaýan. Часто ли он в компании друзей? И пишет ли он другим девушкам тоже? Eğer başka kızlara yazyan bolsa, proverkandan geçem. Indi gelýär men pikirimçe ähli jamdan halayan şahaçygy könüleri ýatlaly şahaçygyna Haji Ýadmamedowdan Can Maralym. Ne soraw var ne de jogap Pek sewimin nirede Can maralım seyin yarım Pek sevimiz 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 nirede Yeni bir könüleri ýatlaly Ahmet Şad Lalygy. Sadece gitiydi bir yigiti Tayyar bermeni şirin canını Yönü ol gidin barikin bir kemi Gürlep bilin on şirin deli Lal gidin seyvisi tutuştu odim Yigit gidin seyvisini duymadım Gecelerine varin ağladı Gürlep bilmeyenine ödük kıynandı Indi gelýär tesvirleri okumaly şahaçygyna. Geçen bölümde ilkinji tesvir ýazyp bayrak gazanan dostumyz Guwanç Merdanow. Herkese iyi tatiller. Teşekkürler. Bize Instagramdan ýazyp bilersiňiz. Indiki tesvir Bayram Bayramowdan. Cennet berekalla gaty gowy alyp bardy. Arasda türkmen diline, türkmen gyzyna laýyk ýapyk giyinipsiň. Sag bolun. Indiki tesvir Hakberdi Tirkeşewden. Altyna meňzäp gülenmelýärmi, näme seden gepleşiňiz görkezmez şeýlemýärdi. Ýok. Indiki tesvirimiz Eşek 56-93'den. Bizin ýyllarymyz iň gowy. Elbetde.
Dostlar, bu bölümdäki täzelikleri haladyňyzmy we içinde has halanyňyz haýsy täzelik tesirlerde belläň. Men wol taşeýlelik bilen siziň bilen hoşlaşan we nisip bolsa täze gepleşiklerde gabatlaşar. Oňa şeňi özüňize gowja serediň. Sag bolun. Sesim geçtirşoňa. Nisip bolsa inniki bolup öýärmişdim. Altyn sorajak dog bolýar. Ýene bir duet. Sesim normal eşdilýärmi? Game over dogrudylar ya. Game over. Täze akustik. Köneki taýdymlara maş täzeligi mukap men üçin täzeligi mukap ýene slava Bogu. Millika we bu bolum ýalňyşdym. Oui. Täzen alaýanlaşyn bir meçhul.